Essalawmaleýkim mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, aýratynam YouTube kanalymyň, hususanam Geçilen ýoluň agzybir diňleýjileri, tüweleme her gezek ýazan teswirleriňizi okaýan, hemme ýazan teswirleriňizem hemmesini goşup, goşup, goşup üýşürdim welin 2643 sany teswirler geldi, ýazgylar geldi. Hormat bilen şu halypany çagyraý, gaýrat et. Ýa gitmäne kyn görýäňmi, bir halypaň üstüne barmany kyn görýäňmi diýip azajyk menden bir kineli ýazanlaryňyzam boldy dostlar. Siziň ýazan wadaňyza men halypa birki gezek bir çakylygymy ýolladym. Halypa-da näme diňe bir biz däl-de alada tüweleme bir halkyň adamsy, bir türkmen toýlaryň, toýhanalaryň bir bezegi ussat halypamyz. Türkmenistanyň at gazanan bagşysy kimdir öýdýäňiz? Elbetde Çary Ýakup halypa. Halypa gowumy ýagdaýlar? Ýagşy. Janyň sagmy? Alla jana şükür. Tüweleme, tüweleme. Ahyryn duşmak nesip etdi. Hawa, hawa. Enşalla e, halypa e, ýörite men size jaň etdim. E, bir küçük gezek aýlandym. Hawa, hawa, hawa. Tomaşaçylar bir ters düşünmesin, birinji gezek jaň etdim. Näme siziň hem näme toý aladalaryňyz boldy, iş aladalaryňyz boldy. Näme Allah şu güni nesip edendir. Dogry däl halypa? Ýörite menem Mary welaýatyna, Mary şäherine ýöritine Nescafe kafeinde bir ýazgy edäýsek diýdim. Ol sizem bir uly hormat bilen bir golladyňyz. Sen aňyrdan aýt Guwanç, menem bärden baraýyn diýip şeýdip bir ylalaşdyk. Halypa ilki bilen şu geçilen ýol gepleşige çakylygymy ýykman geleniňiz üçin gaty uly hormat bilen sagbolsun aýdýan. Ähli Guwanç Allanazar toparynyň adyndan, ähli diňleýjileriň adyndan Köp sag bolsun aýdýan halypa janyň sag bolsun. Sag bol. Sag bol Taňryýalkasyn. Taňryýalkasyn. Guwançjan seniň ähli goýýan ýazgylaryňyzy görýäs. Hawa, köp köp sag bolsun aýdýas. Senden gaty biziň maşgalamyzyň adyndan saňa sag bolsunymyz, hawa, minnetdarlygymyzy bildirýän. Tüweleme şu gepleşige bir çakylygyň hökman gelegiň üçin köp sag boluň ömrüň uzak bolsun janyň sag bolsun halypa siz bir türkmen halky tüweleme bir siziň dörejiligiňizi siziň ýoluňyzy hemmesem tanyş hemmesem gowy görüp diňleýär indi bir halypa mümkin bolsa bir hormat bilen öz doglan senäňiz bir nirde doguldyňyz men bilýän ony ýöne bir tomaşaçylaryň bir içgin bir sizi Bir ýakyndan tanaýsynlar diýjek bolýan. 1966-njy ýylyň 20-nji iýul güni ana Ýölöten şäherinde doguldym. Ana ondan soň ýaňky 69-njy ýyl ýaman sowuk bolupdyr-da. Hawa. Sowuk bolupdyr welin Men körpe bolamsoň, Gurt Ýakubam meni gowy görüp, oba ejem pahyram meni gowy görüp, aý şu gijijik çagajyk hor bolmasyn diýip meni 67-nji ýyllar bilen okuwa bir ýyl alyp galypdyrlar okuwa. Şeýlemi? Ugratman oba. 7 ýaşadamam. 8 ýaşymda okuwa bardym onsoň Okuwa baryp, 74-nji ýylda okuwa baryp mekdepde, 80-nji ýylda 4-nji klas döwrüm 5-nji klasa geçemde Akgam bagy ýaňky goňşularymyz okuwa girdi-de muzykalna. Hawa. Olar akkordeona girýär. Ol o döwür akkordeonam ýaňky modady-da. Akkordeon. Menem akkordeona girjek diýip, näme etdim? Ejem pahyr şonda oglum Türkmen milleti gutarmasa, türkmen milleti dynmasa, dutar dynmaz. Elmydama dutar türkmen milletiniň e, daýanjydyr. Şonuň üçin oglum sen öz akgaňyň ýoluny ýöredip dutara giräý oglum diýip meni dutara 80-nji ýylda okuwa saldy. Beý, be. Hawa. Beh. Hawa, okuwa girdim 80-nji ýylda. Hawa, 2 ýyl okadym ol 82-nji ýylda. Ondan ki 2 ýyl 3 ýyl okamsoň muzykalny şkola 8-nji klasa bardym da. 8-nji klasa baryp onsoň 82-nji ýylda men nämä gitdim. Mary welaýat Ýolaman Hummaýew adyndaky sazçylyk mekdebine okuwa girdim. 8-nji klasy gutaryp. Amannazar Ataýew hem meň mollumym boldy. Halypamdy da. Tüweleme. Hawa. Halypam ondan bir sapar şu Amannazar Ataýew barada bir neme boldy. Bir gürrüň bar da, şonam aýdaýyn. Aýdaý. Ýaňky Amannazar Ataýew. Altynjy, altynjy gün sapagy bardy-da. Hawa. Bizem altynjy gün öýe gidýäs. Altynjy gün öýe gidýän, birinji gün gelýän-de. Altynjy gün şuň sapagy boldy, ol şu sapakda aýtdy, oglanlar diýdi, başarsaňyz şu pil ellemäň. Bah. Şu pil diýdi, eliň gatadar. Hawa. Ondan diýdi, dutar çalmak kyn bolýar. Şonuň üçin pil ellemejek boluň, kän pil bilen işlemäň diýdi. Bah. Ay öýe geldim, şo gün. Aha. Öýe bardym, ol Akgam pahyr o döwürler ýaňky bir nemerägem bolsa aýdaýyn, tualetimiz göçmedi-de. Hawa. Tagta tualet-de. Hawa. Bärsinden gazmaly, ony göçürmeli-de ony. Hawa. Akgam pahyr Gurt Ýakup ýaňky çukur gazyp dur. Aha. Menem bardym, Essalawmaleýkim Akga. Waleýkim essalam. Begendi meň baranyma. Haý, gowy geldiň oglum diýdi. Bar eşigiňi çalyş-da yzyny gaz diýdi. Çukuryň. Çukuryň yzyny gaz. Aha. Tuweledi göçüreli diýdi-de. Aha. Menem aýtdym, men pil ellejek gel diýdim-de. Ana, onda. Ýa-ki, aman, o näme üçin ellejek gel sen diýdi. Şu Gurt Ýakup meni bir gezejik urdy. Ana şonda. Pil elle, Ondan öňem urup görenok, ondan soňam urup görenok. Gurt Ýakup. Meni bir gezejik urdy-da, şonda urdy ýöne. Şu men pil ellejek gel diýdim. Näme üçin ellejek gel? Amannazar mollum pil elleme diýip aýtdy diýdim. Ondan? E şo gün aýtdy-da o da. Şu ýeňsäme bir çaldy şu ýerime bir çukura girip gitdim. Pil sen giräýdiň özüň. Owa. Han ýaby gazan eller şu diýdi. Bäh. Ýol öteniň içinden han ýap diýip bir ýap geçýärdi. Hawa, hawa. Şony gazy bolanda gazypdyrlar da. Şu han ýaby gazan eller şu diýdi. Soň Amannazar mollum aýdypdyr ony. Aha. Sen näme üçin oglanlara ters zat öwredýäň? Şu pil elleme diýibem bir zat öwrederlermi diýip, Amannazar molluma käýäpdir. Amannazar mollum kiçi da Gurt Ýakupdan. Hawa, hawa. Onsoň Amannazar mollum meň gulagymdan tutup tartýar. Aha. Näme üçin sen bu aýdylan zady baryp Gurt Ýakuba ýamanlap durmuň diýip. Oňa iki ortada meň gulagymdan çekildi-de. Ondan? Awa, aý, mugallym diýdim, bagyşla diýdim, şunak boldy. Menem aýdaýdym diýdim, şunalyk Amannazar mugallym pil ellemi diýip aýtdy diýip, aýdaýdym da diýdim. Haý, şeý diýdi, ony ýalak etmeli däl ekeniň diýip, Amannazar mugallym kän bize aýdym-sazlary öwretdi-da. Amannazar mugallym meň halypam. Birinji halypam şol Amannazar Küýki diýilýär-de indi halk arasynda. Halypany gaýybana tanýan döredijilik. Hawa, Amannazar Küýki diýilýär. Amannazar mugallymdan öwrenen aýdymlarymyň birini aýdyp beräýin häzir şu şu ýerde. Aýdyma geçmäkäň bir öz maşgalaňyz, çagalaryňyz barada bir belläp geçiň halypa, ondan aýdyma geçeris. Hawa. Ynha onnoň haýanky okuwy bir iki ýyl okadym welin Gurt Ýakup ýaraman kesel bolup, onsoň şu maşgala ýagdaýy barada okuwdan birazjyk neme etmeli boldy-da. Akademiski diýip bir zat bardy o döwür. Hawa, bilýän. Akademiski alyn, almaly boldy. Akademiski aldymam welin näme woýenni Ha, gulluk. Woýenni gulluk diýen zat bar, woýenni özüňden ene-atadan gowy bilýär ýaşy. Derrew tutdular-da meni gulluga ugradyp goýberdiler. Hawa, 86-njy ýylda gulluga gidip, ynha, bir Özbegistan döwletinde o döwürler soýuzdy-da. Hawa. Hawa, Özbegistanda ilki Çirçikde, Taşkendiň aňyrsynda Çirçik diýip bir etrap bar. Hawa. Şol Çirçikde gulluk etdik 6 aý. Soňundan Termiz Özbegistanyň Termiz diýen şäherinde bir ýyl 6 aýmy şo ýerde gulluk etdim. Gullukdan gelip 88-nji ýyl gullukdan gelemden soňuna bir sazçylyk mekdebinde meň öňki halypam Rozyýew Öwez diýip ilki dutar tutduran maňa şol. Sazçylyk mekdebine ýaňky muzykalnyý şkola okuwa baramda ilki dutar tutduran şo-da. Sen diýdi, bagşyçylyk aýdýaň, aýdym aýdýaň. Gel maňa mollum bol, dawaý okuwyňy wostanowiýt edeli. Okuwam indi galdy-da, akademisk aldym-da men. Gulluga gidäýdim-da. Aha. Onsoň gelip Mardan. okady diýip kagyzymy alyp, alyp ýaňky Daňataröweze bardym. Daňataröwezde meni kabul etdiler okuwa. Täzeden. Täzeden kabul etdiler. Ikinji kursdan oňa täzeden soň togsanjy ýyl, 89-njy ýyl okuwa girip ondan 93-nji ýylda okuwy gutardym. Ondan 90-njy ýylda e, öýlenip bir ejemiň doganynyň gyzyny alyp berdiler. Ha, tüweleme. Hawa, şeýdip ondanam bir ogul bilen üç gyz Hudaýa şükür doguldy. Ynha ýekeje oglum bilen üç sany gyzym bar. Olaram biziň ýolumyzdan ýörýär. Şu wagt Gülpam gyzym, uly gyzym Gülpam. Gülpam gyzym ýaňky Maýa Kulyýewa adyndaky konserwatoriýanyň ikinji kurs talyby. Gülaýym gyzym, ortanjy gyzym, ýaňky Ýolaman Hummaýewiň üçünji ýyl talyby. Indi kiçi gyzym Gülhatyjadam indi şu ýyl niýetimiz bar okuwa, hawa, Ýolaman Hummaýewe okuwa ýerleşdirmek. Ýaňky 35 ýaşa çenli okabermeli-de. Hawa, hawa. Hawa, okuw ýaňky durmuşa çykdy. Üç sanjak ogly bar kiçi gyzymyň. Şonda-da men kaka şu siziň ýoluňyzy ýöredip okuwa girip mugallym bolup çagalara ylym beräýsem diýýär. Özi akyly ýerinde, özi dutar çalýar, aýdym aýdýar gyzjagaşlarym. Oglumam Ýolaman Humaýewi gutardy. Ha, bagşylar öýünde şu wagt zähmet çekip ýör. Hawa. Janlar sag bolsun, näme, Hawa. çagalaň, Hawa. maşgalaň, hawa. Hawa, Hemmesine maşgalamyz doga salam hemmämiz ýollaýarys. şu dutaryň ugrunda, şu sungat ýolunda-da barymyz. Hudaýa şükür. Halypa, onda näme ýaň, öz halypaňyz kim diýdiňiz? Indi Amannazar Ataýewden Öwrenen bir aýdymy men size häzir aýdyp bereýin. Ýör halypa. Ozal başda Hudaýymdan gelgeleý, döwlet gerekdir ýigide. Ýykylanda goldamanan gelgeleý, medet gerekdir ýigide. Men dadeý. Gala-gala gözleşmäne gelgene, Ner bugra dek dyzlaşmana. Ar-namysy bilişmäne gelgene, Dogan gerekdir ýigide. Men dady. Ay dul revşan seçekley. Sag bol halypa. Işik eyvan ocaklay. Orta boýly giň gujakly gel geleý gözel gerekdir ýigide Men dany Görogly beg mundan barsaň gelgene Din gylyjyn dynman çalsaň Ajalyň ýetip Bir gün ölseň gel geleý iman gerekdir ýigide Men dade Ol Men dade Hay. Men goşan şu Amannazar halypadan öwrenen aýdymym. Halypadan ilkinji öwrenen aýdym. Hawa, ilkinji öwrenen aýdym. Ha, 82-nji ýylda öwrendim şul aýdymy men. Hawa, şol Amannazar halypadan. Ondan soň halypam ýaňky Myrat işan boldy. Aha. Myrat işan Gurt Ýakubyň ýaňky şägirdi. Özi köp aýdymlary aýdýardy. Ondan ha, Myrat işandan hem bir öwrenen aýdymlarymyň köp şolaryň hem ýene birini aýdyp bereýin ýaňky destandan Ýusup Ahmet dessanynda Dessanynam aýtjak Maryp. Hawa, birazjyk parçajygyny aýdyp bereýin. Bolýar. Ýusup Ahmet dessanynda Äraly soltan Ýusup bilen Ahmede Gül Hatyja peri gyzyny berjekdigini, ondan soňam Horezm paýtagtyny, patyşalygyny berjekdigini türkmenlere aýdanda, ýaňky ýemreli türkmenleriň hany Ýusup bilen Ahmet beg on müňe türkmen bolup göçüp bardylar-da Harazma. Harazma göçüp baranlarynda şu Şu ýigitler at üstünde bir oturanlaryny görüp Harazmyň halky aperin haýran galypdyrlar. Beýle ýigitler neň ýigitlerka? At üstünde dimdik oturyp bilýän ýigitler, gögerip oturan ýalak at üstünde oturyp bilýän ekenler diýip, türkmen ýigitlerine haýran galypdyrlar. 40 sany altyn gabak nyşana goýupdyrlar. Şu Aşyrbeg serdaryň bir dilli tüýdügi bardy. Şu dilli tüýdükde her hili sazlar bardy. Bir saz çalanda yza çekilmeli, bir saz çalanda okýaçylar ok atmaly, bir saz çalanda atlylar topulmaly, bir saz çalanda uruş ýatyrylmaly, bir saz çalanda günä geçilişlik sazy, aput sazy. Ha, her hili sazlar bardy. Bir saz çalanda şol nyşana atmaly diýen sazam bardy-da. Oňa ýigitler Kuranyň üstüne elini goýup şert edipdiler. Şu biz şu saza boýun bolarys diýip. Ynha şol altyn gabaklary gören Aşyrbeg serdar ýaňky bir saz çaldy, şol nyşanany atmaly diýen sazy welin ýigitler atlarynyň syrtlaryna iki-üç gamçyny urup, atlaryny çapdyryp, çapyp barýan atyň garnynyň aşagyndan aýlanyp gelip, Ýene-de eýerde oturyp, arkasyndaky sagdygyndan bir ok çykaryp, ýaýyna gezäp, birbada atyp goýberdiler. Ol 40 sany altyn gabak birbada çam-pytrak bolup gitdi-da. Muny görüp dagan Harazmyň halky hasam aperin heýranda galdylar. Ol zamanda Äraly soltan ýedi weziri bilen Öňünden çykyp Ýusupbege garaşyp durdy. 40 ýigidiň yzynda welin bir 200-e golaý, 300-e golaý aksakallaryň ortasynda Ýusup bilen Ahmet gelýär. Her biri rüstem sypatly. Her egninde iki adam syrtlaşyp oturybermeli. Egillek ýigitler-de türkmen begleri bärden Harazma baryp güpbe atdan böküp düşende, Ýusup begiň kellesine tylla täji geýdirip, Äraly soltan egnine-de atly lybas geýdirip, Gülhatyja peri gyzynyňam teýýardygyny aýdanda, Ýusup begiň göwni hoş bolup, ýedi hazynaň açarynam eline tutdurdy welin, Harazmyň hazynalarynyň açary şu diýip, eline berende, açarlary alyp Aşyrbeg serdara tarap zyňyp goýberdi-da Ýusup beg. Ana saňa gerek boldy. Eý, Aşyrbeg serdar, 9 gije-gündiz toý tutuň, Men Gülhatyja perä öýlenermen diýip şu ýerde Myrat işan pahyryň öwreden aýdymynyň birini aýdyp bereýin. Aý Aşyrbeg serdarym çenler karawulym 100.000 toýluk ýene esbap gerekdir çelpekden ýüklensin 700 nerler nika gatlamasy 40 Gap gerekdir. 9 gün saçanlar tylla zerini, Ataň muhabbetin täji serini, Getirseňiz Gül Hatyja perini, Ýüzüne sepmäne gülap gerekdir. Sazandalar 9 dürli saz etsin, Oýun bilen gyş günlerini ýaz etsin, Perizatlar göz ujundan näz etsin, Bir sözüme 100.000 jogap gerekdir. Halaýyk mest bolup şerbetler içsin, Ýigitler öňünden ok kesme geçsin, Perizatlar göz ujundan näz etsin, Bir sözüme 100.000 jogap gerekdir. Ýüzbeg diýer söz babyndan açmana, Nazly ýaryň billerinden guçmana, Gül Hatyja bilen şerbet içmäne, Altyn käse gülgün şerbet gerekdir. Aý Gül Hatyja bilen şerbet içmäne, Altyn käse gülgün şerbet gerekdir. Sag bol halypa. Bäý, bäý. Aý sag bol, sag bol inim. Bäh. Halypa bir çaýjagaz urtdy. Ha, bolýar. Gök çaýyny. Sogaýan nädir? Bäh. Hersi bir bir ullakan eser aý halypa. Hawa. Gaty ullakan eser. Halypa, indi men size şeýle sorag. Ýa bir aýdym bilen dowam etsek, ondan geçeýin soraga. Ýaňky eden gürrüňimizden bir öňde gelýär-de. Ilki gelýär ýaňky biziň. Ýaňky indi indiki aýtjak aýdymymyz öňde gelýär. Aha. Ilki gelýär-de. Ýaňky Aýhan Hajy diýip bir Gazna şäheriniň patyşasy bar ekeni. Şu öňünden bir adam ýöredip goýberseň içini näme gepleýärini aýdyp berip dur eken olar. Bäý, bä. Şu Aýhan Hajyny şu türkmenlerden bolan Ýüzüp bilen Ahmet diýilýän ýigitleri bilmek üçin Aha. Hawa, şular o at-owazalary üstümizden geçip gitdi. Şulary getirip giç giýew edinip, e, ýaňky Horazma soltan goýaýsak, niçik bor diýende Aýhan hajyny orta çykardylar. Aýhan haja e, ýaňky halat serpaýlar ýapyp, e, bir giden köşk işgärlerine söwdagär eşiklerini geýdirip, Türkmenleň içine ugratdylar-da. Ana. Şu Aýhan hajy gelşine welin Ýusup begi görenden tanady-da, Habar al! diýip gygyranda, myhmansöýer, güler ýüzli, şirin dilli Ýusup beg işikden böküp çykyp, nazar saldy welin görse bir nurana adam durupdyr. Baryp Essalawmaleýkim diýip, şeýdip iki elini uzadyp salamlaşdy welin, Salam berişinden tanady-da kimdigini. Aha. Goltuk kisesindäki çakylyk haty çykaraga-da eline tutdy, açyp okap görse, Äraly soltan ýazypdyr, aşagynda barmagynyň yzy bar, möhür bar. Ä, gyzym seňki, Gülhatyja diýen, patyşalygym seňki, Harazma göçüp gelseň bolýa, Ýusup jan diýip ýazylgy. Bä. On müňe ýyl türkmen göçýäs ertir Harazma diýdi. Aha. Akmak beg syndan tartdy-da, Ýusup aga, birden sen Bir hat üçin üýtgediň oturdyň-la how. Bir ýaşulular bilen maslahat etmän, beýle meseläni çözme. Ýaşulular bilen maslahat edeli. Geňeşli don gysga bolmaz her ýerde. Uluglaryň pendin alyn ýigidiň. Maslahatly geňeşli don gysga bolmaz her ýerde. Uluglaryň pendin alan ýigidiň. Maslahatly işiň Kemaly bolmaz. Bihuda men-menlik kylan ýigidiň. Bize döwlet ýaman tiz geldi. Tiz gelen döwletiň zowaly bardyr. Bihuda men-menlik kylan ýigidiň. Bize ýaman döwlet tiz geldi welin, muň yzynyň çöpi bar bolaýmasyn. Ýaşulular bilen muny maslahat edeli diýdi. Ýaşulularyna maslahat saldy. Näderis? Ine, Harazmdan şeýle namalar gelipdir. Bizi çagyrýarlar. Gyzyny berjek diýýär, patyşalygyny berjek diýýär. Harazma soltan bol diýýär. Näderis diýende, ýaşulular aýtdy, Hudaý işini şalar bilmez. Şalar işini raýaty bilmez. Sen gylyjyňy hanjak uzadyp şo tarapa ýöredi, biz saňa ynandyk, seň yzyň bilen biz ýörejek diýip, Bular ýaňky razylygyny berdi welin, Aýhan haja aýtdy, Eý, Aýhan hajy, siz gidiň. Äraly soltana habar ýetiriň, iki hepdeden on müňeýli türkmen Harazma göçüp barjakdyr diýip, Ärgaly soltan ugradyp goýberdi. Ol Äraly soltan nijem bir ýollary söküp, Harazma gelip, Harazmyň bargähine gelip girende, Äraly soltan sekiz ýassyk başujunda, dört ýassyk aýagujunda gapyrga çeýnäp ýatyrdy. Bäý, bäý. Wezirleri, wekilleri, sypaýylary gapdallarynda ýaranjaň begleri hemmesi bardy. Emma girenden welin, Essalawmaleýkim diýip girdi welin, Nähili eken Aýhan hajy? Görüp geldiňmi türkmenleriň soltanyny? Aha. Nähili eken türkmenleriň soltany diýende, Görüp geldiňmi Aýhan hajy diýip, Äraly soltan sorady welin, Türkmenleriň soltany şu sypatly ekeni, patyşahym diýip, Äraly soltana tarap nazar salyp, Aýhan hajy şu ýerde türkmenleri taryp edip bir söz diýdi. Gör bak näme diýýär. Ussat tarypamyz. Aý, aga begler türkmenleriň soltany. Aga-begler türkmenleriniň soltany, Sahylyk babynda Hatamça bardyr. Merdi meýdan hemmeleriniň ussady, Pälwanlyk babynda Rüstemçe bardyr. Bir şakym şa girer göwni şöwher dek, Aşyr beg serdary döwhetdi perdek, Magrapat eýleseň Rumy Kaýsar dek, Adalat babynda Omarça bardyr. Ýüzi nurly dili zikri senaly, Ýüzi nurly dili zikri senaly, Şekerden her sözi belki mazaly, Garyp misginlere göwni ýakymly, Kimi ýagşy diýseň ol şonça bardyr. Günde ýüzümiň hazynasy açylar, Gazap bilen daýym emri geçiler, Magrypat eýleseň dürler saçylar, Suhan wirbabynda Apbasça bardyr. Iki soltan bir-birini kemsidip hiç olmaz beglik babynda, Hiç kemlik görmedim her esbabynda, Minen aty aýn çapar çagynda, Goýun dek çyrpynar jerençe bardyr. Iki soltan bir-birine muwapyk, Hudaýym etmişdir döwlete laýyk. Aýhan aýdar görüp geldim halaýyk, Biri ýolbars, biri gaplaňça bardyr. Aý, Aýhan aýdar görüp geldim halaýyk, Biri ýolbars, biri gaplaňça bardyr. Halypa ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Allajan kesbiňden kemal tap halypa. Tüweleme bir siziň asly neberäňiz umuman bir Gurdakgaň neberesi, umuman Ödakgaň neberesi, umuman şolaň bir uly bir mekdep-de halypa. Indi bir mümkin bolsa halypa şeýle soragym bar men size. Siz şu wagta çenli aýdym aýtmak bilen näme gazandyňyz? Men şu özümi bilelim bäri aýdym-sazyň içinde-de. Hawa. Şu aýdym aýtmak bilen bir bir giden dost gazandym. Şeýle bir aýdym-sazy gowy görýän ýigitler dostlarymyz boldy. Hä, Gurt Ýakup pahyr aýdýardy. Aýdym aýdyp ber. Şol aýdymy diňleýän adam bolsa, Şoň bilen dost bol diýerdi. Çünki ony ol aýdymlary sen düzeňok. Alymlaryň düzen sözlerini aýdýaň diýerdi. Magtymguly Pyragy alym dämi? Mollanepes alym dämi? Şeýdaýy alym dämi? Alym. Hawa. Seýdi alym dämi? Şul şularyň alymlaryň düzen. goşgularyny sen aýdýaň. Sen özüň düzeňok ony diýýär. Şonuň üçin şol beýik, belent adamlaryň düzen goşgularyny diňleýän adam ýöne adam däldir, akylly adamdyr. Şoň bilen, şonuň üçin şoň bilen dost bol diýýärdi. Şu meniň aýdym-sazymy gowy görýän adamlar bilen men dost boldum, birgiden dost gazandym bu dünýede, wagtlaýynça dünýede. Janym sag, Hudaýa şükür, dostlarymyz bar, tanyşlarymyz bar, bilişlerimiz bar. Birek-birek bilen gatnaşýas. Toýlarda duşuşýas. Allajan, Hudaýjan mundan beýlägem näme ömrümiz öteýinçä saglykda, şatlykda ýaşamak hemmämize miýesser etsin. Enşalla. Enşalla halypajan. Indi şeýle sorag halypa, bu sorag men meň soragym däl. Bu sorag siziň diňleýjileň soragy. Ha. Çary Ýakup bilen bir halypa bilen gepleşik etseň bir bir mümkin bolsa ýa bir bir Gülpamdan bir dessan aýdyp berdi, ýa bolmasa Hatamtaýdan bir bir hemmesi uzakdyr halypa. Hawa, hawa, uzak, uzak bolýar. Haýsyndan bir ýerine ýetirip berdi. Aýratyn hem şu taýda bir şeýle bir siziň bir diňleýjileriňiz bar. Birnäçe daşary ýurtda okap ýören türkmen oglanlarymyz, ýigitlerimiz, ýa mysal üçin bagşy dostlarymyz, agalarymyz, halypalarymyz, şolaryň hemmesem bir birnäçe wagtlar ýazyp gelýärler, teswirlerde ýazýarlar. Mümkin bolsa bir halypa bir şolaryň haýsyndan hem bolsa bir birinden bir dessany bir giňişleýin aýdyp beräýse diýip haýyş etdiler. Maňa-da daşary ýurtdan bir gepleşýän oglanym bar. Şu asly maryly, gökjeli. Şol oglan, hä, şu Guwanç şanyň ýanyna barjak, ýazga barjak diýdim welin, men Guwanç şanyň ýazgylaryny diňleýän ýutubda. Hawa, şuňa bir baran wagtyň şu ýaňky Soltansöýün Baýkaradan Çarhy betbähriň elinden eýlerem men dady-heý diýen aýdymy gaýrat edip aýtgyn diýip sargap goýberdi-da. Şeýlemi? Hawa, indi şol Guwançjan seniň ýaňky programmaňda men şol aýdymy haýyşt etdi şol oglan. Bolýar. Hawa, şol oglanyň haýyştyny ýerine ýetirip, indi Soltansöýün Baýkara dessany, Gülpam dessany. Adynam aýdaý halypa. Gülpam dessany Magsat diýen Magsat agamyz. Hawa, Magsat agamyz, Magsat inim meň. Ýaş oglan ol. Ýaş oglan. Onuň gepleşik bir belläp geçäýin. Hawa, köp gepleşýän onuň şol haýyşt etdi maňa. Guwanç aganyň ýaňky programmasyna barýan bolsaň, Gepleşigine geçilen ýola. Gepleşigine geçil barýan bolsaň, şol aýdymy aýt diýdi, men elmydama diňleýän diýýär-de Guwanç agany. Maksat dostumyzyň haýyşdyny ýerine ýetirip ber halypa. Hawa, ýerine ýetirip bereýin ýaňky Gülpam dessanynda Gülpam wesýet edipdir. Aha. Hany soltany çagyryň diýipdir ol, äý soltana awa gitdi diýipdir-de. Dünýeden geçjek bu ömürlik zat ýok-a. Hawa. Hawa, ol ölüm halda ýatan Gülpam onda diýipdir, baryňyz gara geýniň diýipdir. Beh. Çünki aňyrdan soltan gelende meniň dünýede ýokdugymy bilsin. Çünki birden meň Gülpam öňümden çykyp atymy tutmady diýip, menden göwni galaýsa, onda men kyýamatda jogabyny bermeli borun diýipdir. Gördüňmi nähili hatynlar? Şu äriniň ärine göwni galdyraýsa, kyýamatda jogap bermeli ekeni hatynlar. Gördüňmi? Meniň menden göwni galaýsa, men kyýamatda jogabyny bermeli borun diýen eken. Şonuň üçin bar kişi gara geýnip dur. Owa, Soltan üçin welin Gülpam bar ýalak aňyrdan gelşine, awdan gelşine, Gülpam öňümden çykyp atyny tutar diýip pikir edip gelýän Soltany welin başga bir kenizekler atyny tutdular-da. Iki gapdala serpilip ýol berdiler welin, Myraly bilen tirkeşip eýwanlaryna girse, ýatyryp goýupdyrlar Gülpamy. Bah. Eňekleri daňyk, aýaklary daňyk, ýaňky başam barmaklary bir-birine daňyk, eňegi daňyk. Gülpam ýatypdyr, gözleri açyk. Göýä dirilikdäki ýaly ýatyr. Eý, Gülpam! diýip, ylgap baryp, üstüne özüni oklapdyr welin, jan jesetden çykyp, lam mekanyna gidipdir-de. Ýum gözüňi, eý, Gülpamym, ikimizden indi dünýe daş galdy diýip, şo ýerde gözlerini ýumduryp, Eý, ajal, seni bir görsemdim! Seniň bilen bir leşger tartyp bir söweş etsemdim, eý Ezraýyl, men saňa näçe mertebe aýtdym. Şu Gülpamdan öň meň janymy al diýip näçe aýtdym, sen meň aýdanymy etmediň diýip şu ýerde ýaňky pelegiň ýüzüne aýbyny aýdyp Soltan çarhy betbähriň elinden eýlerem men dada geý diýip bir söz diýdi. Ýör. Çarhy betbähriň elinden eýlerem men dada geý. Aý, bu pelekniň hasretinden eýlerem men dadaw, Çünki kyldyň bizni gamgyn kimselerni şadaw. Näçe ýylky aşnalygymyz boldy bizden ýat eý, Jennetiň burçundaky tugumny ýykdyň bada. Diýmedimmi men saňa nobat meniň jellada heý. A pyrka deýýäminde daýym hiç kimse lap urmasyn, Şu pelekniň hasretini hiç kim menden sormasyn. Aýyň merdeger tohum ekensoň bimahal hazan urmasyn, Tiz göteriň jesedin çyksynka gözüm görmesin, Tabydyn tizden ýasap ýetgirginiň harrady heý. Ýar Aý nädeýin kakwa pelek otlara saldy janymy Ýawreýi janymy Ýarsyz men neýläýin indi takdy täji malyma Eger görsem leşger tartyp Käşgä görsem goşun çekip öldürerdim ajalny Bimahal aldyň golumdan nazanin gülpamymy Köpenin tizden biçip ýetgirginiň haýýady heý. Geldi indi daş däldir bu kyýamet arasy, Garaguma garyljakdyr şu ynsanyň seresi. Baý garyba deňdir ol, baý pakyra deňdir ol, Bolmaz ajalyň parasy, Öňi düzgün, soňy bozgun, ahyryň biwada heý. Ýör halypa. Wah hey. Ýar hey. Gelse ajal nesli ajal meýin içmek bilen bir durulga çäre bolmaz ýük taýlap göçmek bilen. Ogul gyzyň dosty ýardan, ata ogluň dosty ýardan saýlanyp seçmek bilen bu ajalyňa çäre bolmaz günde ýüzümiň dady heý. Kadyr Allam hikmet etdi bendesine käm üçin, Näçe ýyllar aldanyp men bir hyýaly ham üçin. Aý gözleri gün ýüzleri aý gaşlary keman üçin Örteniplere ýandyla bu janym nazanin gülpam üçin Yzyna mäsel salar hile sebäp dada. Hapyzy deý göwsüňe daş urmadyň Soltan Söýün Akdyryp reşki rowanyň gezmediň Soltan Söýün Aý gülki teslim berdi sen jan bermediň Soltan Söýün Ýar bilen hol gabra näme üçin girmediň Soltan Söýün Ta kyýamet barça galardy senden ady heý. Aý, bu dünýede bir Her agaçdan miwe bolsa sendenem bir adam. Halypa jan, janyň sag bolsun. Bir käse bir çaý iç. Halypa, ömrüň uzak bolsun. Ýo, bir guýaýynmy? Ýo, özüm guýýan. Halypa, indi bir bir gepleşikde bir 500 sany adamlara bir jaň etmek tapammy? Rugsatmy? Bolýar, bolýar. Indi halypa şu taýda bir bir myhmana jaň edeli. Biziň bir bagşy dostumyz agamyz Pälwan Halmyradow aýlaýas. Hormat bilen. Häzir onuň näme sorag berse, size-de gaty uly hormat goýýar siziň ýoluňyza. Alýo. Gowmy, salowmaleýkim. Agamjan, salowmaleýkim, özüňe salowmaleýkim. Pälwanjan, gowmy ýagdaýlar, janyň sagmy agam? Agam, wagtyňy alamok gerek agam. Ýok, ýok bu. Ine, geçilen ýoluň täze sanyny ýörite Mary welaýatynyň Mary şäherinde Nescafe restoranynda biziň ussat halypamyz Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Hawa Çary Ýakup bilen ýazgyda otyrys. Tüweleme, tüweleme. Hawa, ondan ýaňy gepleşige başlamakak haýsy sanlaryny gördüňiz diýip sorag berdim bary. Şu Pärwan bilen eden gepleşigiňi hasam gowy gördüm diýdi. Menem ine hormat bilen agamjan size jaň edip otyryn. Gepleşik bilen-ä tanyş agam, dogry dälmi? Hawa, hawa, goňşy sazlapsyň tüweleme, Çarakgany birinji, birinji ýazmalylaň biri-ä ol. Ýo, men öň çakylyk ugratdym, men halypa öňem çakylyk ugratdym, ony bir halypa birazjyk boşrak bolup bilmedi, azjyk soňraga goýaý, men azjyk birazjyk bir, bir saglygyma seredýän diýdi. Onda menem näme halypa görä bolmaly boldum-da. Düşündim, düşündim, Çarakgany ýazyp oňarypsyň, bular tüweleme goňşy süňk bagşy-a bular, bular tohum bagşy bular. Onda bir hormat bilen halypa geçirýän. Ine bir. Aw inim ýagşymy, janyň sagmy? Tarakgy gowumy? Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýyň, janyň sagmy inim? Hudaýa şükür Çarakgy, özüňiz gowumy, jigilem öýçerler hemme. Allajana 100 müň şükür. Şükür Alla, şükür Alla. Şükür Alla. Şu Guwanjy aýdýanyny halypanyň nany ilkinjileň hatarynda ýazmala diýsem wah öň çakylyk etdim diýýär Çarakga şun ýaly ýazgylara gel agam sen. Sen halypa nesli sen. Birazajyk bir neme boldy da bir bökdençlik boldy da indi gowy Hudaýa 100 müň şükür indi gowy. Indi ýazga gelmäne mümkinçilik boldy Hudaýa şükür. Agam şowly bolsun ýazgyňyz. Ha, sag bol köp köp. Taňry alkasyn. Ene Guwançjana geçireýin. Indi be Pälwan jan bir e, halypa e, bir aýdym haýyş etjekmi ýa sorag berjekmi bir e, bir jaň edermi bir boş goýmasaň biz gaty begenerdik agamjan. Ýok men çarakgadan bu sorajak zatlam balaý halypa barada. Baş üstüne sorap bilýän. Sorabile, soraber inim. Çarakga bul indi Gurdakgaň halypasy a Rozy bagşy dogry dälmi? Hawa. Rozy bagşydan Gurdakga çykýar indi. Rozy bagşyň halypasy kimka? Rozy bagşyň halypasy ýaňky bir Ahun aga bar eken-de. Hawa. Hawa. Ahun aga Seýit Musa pir diýip bir pir bar ekeni. Seýit Musa pir şo Hatamtaý dessany bilen Soltan Ybraýym dessanyny ýaňky arap şahyryň ýazan dessany şolar, şol ikisi. Hatamtaý dessany bilen ýaňky Soltan Ybraýym dessany arap şahyryň ýazan dessany. Şony türkmen diline öwrüp Rozbagşa öwreden adam şol. Seýit, Seýit Musa pir halypasy. Hal, a, dutaram çalýan ekeni, aýdymam aýdýan ekeni şol Seýit Musa pir. Hem bir e, arap dilini doly bilýän ekende, arap dilindäki destanlary e, türkmen diline geçirip Rozbaşa öwreden şol. Rozbaşdan hem ondan Gurtbaşy öwrenen, Gurtbaşyň lentelerinden hem biz öwrendik-de. Ha. Hawa. Düşündim, düşündim. Ha, aňyrsy birlerden aýdýar ekenler bular ýollaryny, halypalary. Hawa, hawa, hawa. Rozbaşyň halypasy Seýit Musapyr. Indi muňa sag bol agam. Indi ýene bir gyzyklanjak zadym indi Gurdakda näme altmyşdan gowrak dessan bilen Ogusnama, Oguznama, ýaňky beýleki dessanlar, bulaňam hemmesini suwara ýatdan bilen klassyk şahyrlarymyzyň Hemme ýazan zatlaryny ýatdan bilen adam. Gurdakka Kuran kary diýýärler agam şuda ugrunda barmy? Edil Kuran kary bolmak üçin bara Kurany ýatdan bilmelida. Edil Gurt Ýakup ony ýatdan Kuran kary däl. Kuran kary dälde ýöne Magtymguly Pyragynyň goşgularynyň hemmesini bilýärdi. Magtymguly goş Magtymguly Pyragynyň goşgularynyň bary ýaňky Kuran kary diýen ýaly bolýar. Ýöne edil Kuran kary bolanok-da, ýaly bolýar-da. Ýaňky Magtymguly Pyragy edil e, goşgularynyň hemmesi Kuranyň içindäki sözler-de. Mysal üçin Ýaňky Teberekde, Teberek dogasynda aýdylýan sözler ýaňky Magtymguly Pyragyda gelýär-de, Ýar çykar diňlemäne, ýyldyzlar oňa ýagydyr diýip bir goşgusy bar-da. Hawa, ýyldyzlar oňa ýagydyr diýip bir goşgy aýdym edip aýdylýar. Biz ony aýdym edip aýdyp ýörüs. Ýaňky şol ýaň tebärek dogasynyň perewody. Görýärmiň? Şo Magtymguly Pyragyda köp gelýär-de, daglar ýeriň myhydyr diýýär. Şol Kuranda gelýän sözleri Magtymguly Pyragy biziň goşgymyza geçirip, biziň goşgymyz türkmen dilinde goşgy edip, türkmen halkyna ýaýyp beripdir-de. Ana, ana şol onuň Kuran kary bolanokda Magtymguly Pyragynyň köne goşgularyny bilýärdi hemmesini. Gurt Ýakup bilen şony. O. Destanlaram Ähli dessanlary öwrenen, ähli dessanlar bir, bir giden dessan şu Çärjewden bir Hezret eke diýip bir bagşy gelýärdi öýümize welin, şoň elinde Ýusup Ahmet kitaby bardy-da. Şu Ýusup, Ýusup Ahmet kitabyny hawa, elinde açyp okap aýdýardy ol dessany Hezret eke. Okap, okap aýdýar. Onsoň ýaňky Gurt Ýakup Akgam pahyr ýaňkydan sorapdyr-da, şuny diýipdir maňa 45 günlük ber diýipdir. Şu kitabyňy maňa 45 günlük ber, 45 günüň içinde men şu kitaby öwrenerin diýipdir-de. Ondan ol pikir edipdir, sen 45 günde seniň 5 5 goşgusyny hem öwrenip bilmersiň diýen pikiri bilen 45 gün diýipdir-de. Akgam pahyr ony 45 gün diýip, köp görýämka diýip, onda 35 günlük beräý diýýärdi. Onda 35 gün döwre. Sen 35 günde öwrenermiň? 35 günde öwrenerin diýipdir. Şo kitabyny goýup gidipdir. 35 gündedem 35 günden soň gaýtadan Hezret eke gelipdir-de öýe. Şol 35 günde içinde 70 aýdym bilen ýaňky Ýusup Ahmet dessanyny Gurt Ýakup şuňa aýdyp beripdir. Ol şo kitaby sowgat berip gidipdir. Şo kitap biziň öýümizde dur häzir. Onuň şol men 48 aýdym bilen aýdýan Ýusup Ahmet dessanyny. Men aýdamda 48 aýdym bilen aýdýan, ýöne Gurt Ýakup şony 70 aýdym bilen aýdýardy-da. Indi ol ol aýdymlarynam ha ýaňky aýdyp öwrensem bolýar welin entek öwrenmäne neme-de bolanok-da. Şu Gurt Ýakubyň aýdymlaryny, destanlaryny onuň ummasyz aňyrsy bärsi ýok. Muny öwrenjek bolsaň gaty bar işiňi taşlap ýöne magnitofona nauşnik dakyp gulagyňa nauşnik dakyp magnitofony diňläp ýataýmasaň öwrenip ýetişip bolanok-da. Hawa, şon ýaly na Pälwan jan. Köp köp Taňryýalkasyn sag bol agam. Gurdakdan ýolundan gaty kän kän oglanlaň gözi açyldy, gaty kän kän oglanlar bagşy boldy. Edil Dosanda-da bizem şon ýaly, bizem Gurdakdan çagalygymyzdan aşygy. O, inim, inim sag bol. Bu ol gün bir aýdymyňy diňledim, bir aýdymyňy diňledim. Gaty gowy edip aýdypsyň sag bol Taňryýalkasyn bize hormat edýäniň üçin Gurt Ýakubyň ýolundan aýdym aýdýanyň üçin saňa köp köp sag bolsun aýdýan men men begenýändirin inim şu biziň ýolumyzy ýöredýäniňe biziň ýolumyzdan aýdym aýdýanyňa gaty buýsanýan men özümçe Pälwan seniň abraýyň mertebäň beýik inim men şunýalyk beýik oglanlar biziň ýolumyzdan aýdym aýdýanyňa gaty Köp köp sag bolsun aýdýan saňa. Janyňyz sag bolsun Çarakga biz bara bi Gurdakgaň ýoly ölmez ýitmez bir ullakan şaýolla sungatda dessançylyk ýoly bu ýolda kän kän oglanlaň gözi açyldy agam kän kän oglanlar bagşy boldy janyňyz sag bolsun Allajan ýoluňyz ýitmesin eliňiz ýiti bolsun sesiňiz ýiti bolsun iň gowy arzuwlam Çarakga size we siziň maşgalaňyza. Sag bol Taňryýalkasyn inim Taňryýalkasyn sag bol. Sag bol. Sag bol. Pälwan jan agam ömrüň uzak bolsun. Janyň sag bolsun agam Taňryýalkasyn bir wagt aýranyň üçin. Şowly bolsun ýazgyňyz Çarakgan ýaz gaty oňarypsyň inim. Taňryýalkasyn agam enşalla nesip bolsa. Sag bol agam. Bolýa. Ýet ýet. Amanja sowun. Bor agam jan ýagşy. Bolýa. Bolýa. Aha bolýa. Näme her kimiň öz bir gyzyklandyrýan soragy-da. Hawa. Dogry dälmi? Hawa. Size bir şeýle bir hormat goýýan. Indi kim? Gadam Gurban. Hä, Gadamjana jaň et, Gadam inim Gurban, biziň Men bir şägirt bagşy ol. Hawa, men habarym bar. Hmm. Gadam Gurban, bagşy dostumyz. Alo. Gadam Gurban, salowmaleýkim. Waleýkim essalam, gowy ýagdaýlarmy? Ýagşy, ýagşy. Men Guwanç Gadam boldum. Hä, Guwanç gowy, tanadym, Hurtdas gowumy? Hawa, ýagşy, ýagşy. Nememi gürleşmäne wagtyň barmy? Aýdyber han aýdyber. Men şu wagt geçilen ýoluň täze sanyny ussat halypamyz Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Çary Ýakup bilen ýazgyda otyryn. Hä tüweleme aha. Hawa onnoň halypa bilen gepleşikde otyrkam hökmany suratda ýaňy Pälwan Halmyrat bilen hem bir jaňlaşdyk. Indi Gadam Gurban bilen hem hökman jaňlaşmasak bolmaz diýlen sorag ýüze çykýar. Hawa. Halypa agam bir size bolan bir siziň adresiňize bir gowy zatlar aýtdy. Size bolan bir hormaty halypa höküminde gowy görýän ekeni. Menem hormat edip jaň etdim. Gadam bagşy. Indi hawa bir gepleşik bilen siz azda käne tanşyrak, nesip bolsa siz özüňiz bilen hem ýazjak. Bahym halypa bilen bir salamlaşsaňyz, ondan soňam bir size gyzyklandyrýan soragy, käbir bilmeýän soraglaryňyzy halypa berseňiz, Islendik sorag men ony pylan sorag berä diýip bilmeýän. Ine men telefony halypa geçirýän. Gadamjan inim gowmy? Salowmaleýkim halypa gowy Hudaýa şükür gowmy özüňizem. Waleýkimessalam ýagşy Hudaýa şükür Allajana şükür. Özüň gowumy Gadamjan? Gowy Hudaýa şükür halypa Hudaýa şükür. Şowly bolsun ýazgylar halypa. Sag bol Taňryýalkasyn ýaňky Guwanja aýtdym men diýdim Gadamy bilýämiň diýse Gadam meň şägirdim diýdim men Gadam şägirdimiz-dä sen. Hawa. Hawa. Gadamjan gowumy ýagdaýyň? Näme soragyň bolsa ber şu wagt dile gelen wagty jogabyny bereýin Gadamjan. Halypa men bara şu wagt birinjiden-ä Maşyn sürüp barýanda bara, edil kellämi iş edil size berer ýaly sorag bara. Men galyberip size islendik wagt sorag beribilýän halypa jaň edibem ýa ýanyňyza barybam. Ýo bilýän-ä gat Seň bilen gatnaşyp ýörün-ä bilýän-ä Aşgabada barsam sensiz men bir ädim ädemok-a Gadamjan. Hawa, hawa. Halypa näme bir Size bara diňe bir size gowy arzuwlar etýän halypa. Siz mydama siz biziň aramyzda halypaçylyk bol, halypaçylyk edip gezmek nesip etsin Allajan. Sizle biz size. Ine dos oglanlarymyz bar ine Begiljan bar zatlar şolar bilen özara gürrüň edemizde hökman aýtýas-da halypa häzirki döwrüň Gurt Ýakuby diýýäs. Berekella sag bol. Ine Gurt Ýakup pahyra bir bary ýogy 53 ýaşdan dälmi şo halypa? Hawa-la. Hawa şo Gurt Ýakup halypada berilmedik ömür Allajan size berlen bolsun nesip bolsa mydama sizden tek öwrenmeli zatlar kän bir bir ömrüň dowamynda öwrener ýaly bir ömür ýetmez sizden öwrenmäge halypa siziň siziň bilýän zatlaryňyz. Berekella. Sizem biziň mydama aramyzda boluň nesip bolsa. Siz biziň mydama bir halypaçylyk edip geliň bizem hakykatdanam sizi Bir sungat atamyz diýip hasap etýär halypa. Biziň indi Ýolöten etrabymyzda indi Hangeldi halypa bar. Bar halypalar bol ýöne şolaryň bir sütünde siz Ýolöteniň. Berekella Gadamjan. Sen meň şägirdim-da. Şägirdim-da men saňa bir häki bir destan ýazdym-da. Şo destany saňa aýt diýip haýyşt etdim men. Indi şony öwrenip başla inim. Sen şu Ala gaýtdyny öwrensem galan aýdymyny aýtýan oň halypa Ala gaýtdy şol aljyradyp dur meni bara. Hawa bäş aýdym bäş aýdym bilen şu bir dessan ýazdymda ýaňky Nowatnyýaz Saýly barada. Ony hökman aýdan halypa hökman özüm aýdan saglyk bolup dursa. Hawa men saňa tabşyrýan şony şägirdim gaýrat etde şony halka sowgat et türkmen halkyna. Nesip bolsa hökman halypa, nesip bolsa. Hawa, indi men ony aýtsam bolanok-da, indi men ol Saryk Salyr ýolunyň aýdymlary bar-da, oň içinde ýaňky birinji aýdym-a Ýagma bulut. Hawa, hawa. Ýagma bulut birinji aýdymy. Ikinji aýdymy ýaňky Zag aldy. Zag diýmek garga. Aýtýan men. Gowy ýagma boldy aýtýan Zagaldyny aýtýan halypa. Üçünji aýdymy Ýar onda aglar men munda diýip ol Aman Saçlyň aýdymy bardyr. Hawa Ýa Kerim Ýa Kerim. Ýa Kerimde aýdýar. Üçünji aýdymy şol. Onuň dördünji aýdymy Apbanepes. Ismedeke, Ismedeke aýdypdyr-da, Apbanepes aýdyp, men ortadan aýryljak diýipdir-de, dört sany bagşy, ýaňky Aýlar han tutuş ýaňlandýarym edip, şonda Aly Gaýyşlynam orta taşlap, ýaňlandýarym, bir tuzak tutan bolsa türkmeniň içinde gelsin diýýär welin, şondan soň dört sany bagşy, bäş sany bagşy saýlanýar-da. Biri Ismedeke, Ismedeke-de Ýaňky Apganepes aýdyp aýrylýar welin, onsoň Nobatnyýaz Saýly, Gara, Gara, ýaňky, ýaňky Garabaýry. Garabaýry, onsoň Jepbar, soň soň Gojaly-da. Sen özüňem Gojaly tiresinden, sen özüňem Sarygyň Gojaly tiresinden-de sen inim. Onsoň, sen şony Ýaňky şu dessany aýt halka ýaýyp ber maňa şony gaýrat etde. Hökman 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 halypa. Hawa. Ine bereýin goşany. Gadam bagşy, Gadam bagşy, halypa halypasy gaty uly ynam bildirtdi özüňem bagşy oglan ýöne bu halypaň bir dilinden eşitmek size bir gaty uly ynam bildirdi o meni inim tikenekläp gitdi Allajan ömrüň uzak bolsun. Şeýle bir gaty uly Bagşy oglanlar, bagşy oglanlar Gadamjan senem. Janyň sag bolsun, sag bol. Gadam bagşy, ömrüň uzak bolsun. Sag bol. Hawa, sag boluň. Sag boluň. Indi halypa ýene birine jaň etjek. Ýa jaň et. Meň bir bagşy inim, siziňem bir şägirdiňiz Agamämmet Saparmyradow. Ondan gowy tanýan. Berjek soraglym bar. Bu şu myhmanlara bir jaň edeýin. Soraglym meňzeş bolmasyn diýen halypa. Bolýa, bolýa, bolýa. Bulam bar ýa o taýk toýa barýan, ýa bu taýk toýa barýandyr. Alo. Agamämmet bagşy salowmaleýkim. Salowmaleýkim, akga gowmy? Ýagşy ýagşy Hudaýa şükür gowmy özüň janyň sagmy? Salam Ýaramjan, nädýäňiz? Hawa, wagtyňyz barmy bir minut, iki minut gürleşmäne? Hawa, hawa, bolýar gardaş. Men men şu wagt e, geçilen ýoluň täze sanyny Mary welaýatynyň Mary şäherinde Nescafe restoranynda ussat tarypamy Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Çary Ýakup bilen ýazgyda otyr. Ha, Mardamy? Hawa, Marda, halypa bilen. Ha. Tüweleme, ha. Halypa jan, hä, Çary Ýakup Türkmenistanyň at gazanan artisti. Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Agamämmet. At gazanan bagşysy, hä, Çary Ýakup, hawa, Gurt Ýakup halypanyň Türkmenistanyň halk bagşysy Gurt Ýakup halypanyň Sen şu wagt Hajy agalardamy ýa kafeýdemi? Hä? Sen nirde özüň? Mara barýan indi awtobandan. Hawa, Agamämmet bagşy, bir mümkin bolsa bir halypa bilen häzir bir salamlaşsaňyz, halypa barada bir gyzyklanýan soragyňyz bardyr, belki siziň bilmeýän zadyňyz bardyr, ýanyna bir sorap bilýänlersiňiz, bir telefonda bir sorasaňyz, belki ilki bir salamlaşsaňyz, soňam size gyzyklandyrýan soraglar bilen halypa ýüzlenip bilýäňiz. Agamämmet Saparmyrat. Agamämmet jan, inim gowumy? Halypa gowmy halypa jan janyň sag bolsun. Ýagşy Hudaýa şükür. Kaka gowmy halypa näme diýýäňä. Allajana şükür Allajana şükür inim nähili özüň. Janyňa sagmy ýagşymy gowy Hudaýa şükür gowulaý Allajan gowy. Tüweleme tüweleme. Aýdylan. Adyňy eşitýän inim Onda-munda eşidýän adyňy Agamämmet Hezilberdi diýýärler. Ýaşululardanam eşidýän. Inim, köp-köp sag bol edýän hyzmatlaryňa, edýän, aýdýan aýdymlaryňa sag bol inim, köp-köp. Sag bol halypa, sag bol, janyňa sag bol. Çary kaka. Hawa inim. Ine şu Gurt Ýakubow meşhur halypa-da, ussat. Hawa. Biziň hawa, ol hawa, kakaňyz. Hawa, bir Sadyr Sarykdan iň bir belent halypalaryň bir hormatly halypa, bir ussat halypa-da şoň. Indi şu aýdymlaryň arasynda halka Ýolda gelýär-de ýolda. Ýolda. Aý, ala gözli gül tamamdan aýryldym diýip, ol ogşama eý, deý, deý. Şol ana şolar ýaly zatlary bir nirlerden aldyka şo halypa bir hili bir haýsy Aha. bir ýurtlaryň mysal üçin diýen boş bir azerbaýjanlara ýakyn bolubilermi, araplara ýakyn bolubilermi şolar ýaly. Şol araplardan alan köp nemäni, arap arap aýdymlarynyň ýaňky ýollaryndan alnan da şo zatlar. Ýaňky bir otuza golaý Gurt Ýakubyň döreden aýdymlar, sazlary bar-da. Otuza golaý, ýaňky näňki baglar göründi, göründi Gurt Ýakubyňky, arap dilli söwdügim Gurt Ýakubyňky. Öz öz döreden sazlary da şo zatlar hemmesi. Ýaňky aýryldym ala gözli maraldan aýryldym diýip. Görýäňmi şol şol saryk salyr ýoly düýbi. Düýbi saryk salyr ýoly ýöne şol ýaş döwri sesi ýaňky sesi üýtgeýän döwri sesi üýtgäpdir-de, onsoň beýik sesde, beýik çekimlere sesi barmansoň özi saryk salyr bir ýol bir daragt bolsa şondan bir şaha aýrypdyr-da inim. Bir bir şaha. Çary kaka öňem bir şu soragy ne ana Guwanç Allanazarow hawa bir ussat ömri uzak bolsun da şuny bizlere halypalary bir o ýanyna baryp bir gepleşip şu aýdymlaryny owa ýazyp ne biziňem kän aýdymlarymyzy ine arada gepleşip ömri uzak bolsun. Hawa. Neme şu soragy ýaman gowy ýatlatdy hawa Guwanç agaň ömri uzak bolsun Guwanç Allanazarow hawa. Neme şu öňünden men bereýin diýip berdim size şu soragy. Şo ýollary şo nirde arap heňlerinden alan eken-da. Hawa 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 hawa. Gije gündiz radio diňleýärdi-da ýaşuly. Gije gündiz radioda aýdym sazlary diňläp. Şu Guwanç şanyň edýän işi belent. Bizem Guwanç şany seni gowy görüş, seni gowy görüşimiz ýaly Guwanç şany gowy görýän. Şunuň edýän işi gaty uly iş. Allah Hudaýjan mundan beýlägem uzak ömür bersin Guwanç jana. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Goşulýan aý şeýle bolmaý şu Guwanç kakaň bar gaty uly hakykaty bir şu döwür bir şu döwre bar şuň edýän zatlaryna menä bar men bir Näçe sag bolsun aýtsaňam azmyka diýen halypa. Ýene el 50 ýyldan 100 ýyldan soň bilinermiň eden işleriniň jogaby bar-a ýene 50 ýyldan soň 50 ýyldan soň ýaňky ýazgy diýen zat ýazgy. Ses ýazgysy bolsa-da 50 ýyldan antikwariat bolýar. Ýagny ýasalan zat bolsa, elde ýasalan, mysal üçin, elde bir zat ýasalan bolsa, ol 100 ýyldan soň antikwariat bolýar. Ýöne ýazgy diýen zat şu zapis. Zapis, ýa surat 50 ýyldan soň antikwariat bolýar. Şu ýagny Gonşanyň eden ýazgylary 50 ýyldan soň seniň ýazgyň Aýdan aýdymlaryň, meniň aýdan aýdymlarym intak 50 ýyldan soň antikwariat bolup bara bi gaty uly ýaňky abraýy alar inşallasa 50 ýyldan soň. Belkem Allajan şeýle bolsun-da. Häzirem beýik abraýy. Häzirem beýik abraý. Ene bereýin Guwançjana bereýin. Agamämmet bagşy Taňry ýalkasyn ýolagçam bolsaň wagt aýryp ýolda durup gürleşeniň üçin gaty minnetdarlygymy bildirýän. Janyň sag bolsun. Gepleşigiňi gördüňmi? Geçmeli ýoluň dördünji sanyny. Näçinji sany şuňky? Hawa Guwanç aga gördüm. Aý gaty bir tanaýan adamlarymyz biz bilen gatnaşýan bize goldaw edýän bize bir muşdaklarymyz bar. Hemme obadaşlarymyza çenli bir uly minnetdar bolup size Janyň sag bolsun. Sag bol. Sag bolsun aýtdylar Guwanç aga. Janyň sag bolsun. Allah abraý bersin Agamämmet jan. Hawa. Halkymyza, Watanymyza hyzmat etmek biziň her bir sungat işgäriň borjudyr ol. Janyň sag bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Toýlarda görşeli. Toýlarda görşeli. Sag bol. Sag bol. Her kime gyzyklandyrýan soragy. Indi onda Gonşan şu ýerde Gurt Ýakubyň öz döreden sazyna Baglar göründi, göründi diýen Hatamtaý dessanynda bir aýdym bar. Hawa, şu Baglar göründi, göründiniň sazy Gurt Ýakubyň öz döreden sazy. Şo saza men aýdym aýdyp bereýin indi. Ümürleşim gara baglar Ümürleşim gara baglar Baglar göründi, göründi, Uzyn saçyn ýerge salan, Hüýrler göründi, göründi. Ýalpyldaşyp tylla saraý, Nesip etse men hem baraý. Eý Hudaýym kylgyn haraý, Hüýrler göründi göründi. Munda bolmaz gamhur saýyl, Zar eýleýär bilbil sesi. Burna geler gülleň ysy, Hüýrler göründi göründi. Uzak ýerden salgyma tiňip, Her kaýsy her ýana bakýyn. Barça kişiň bagryn ýakyp, Gyzlar göründi, göründi. Hatam aýdar ýok gowgasy. Hatam aýdar ýok gowgasy, Zar eýleýär bilbil sesi, Burna geler güllüň ysy, Hüýrler göründi, göründi. Burna geler müşküň ysy, Baglar göründi, göründi. Sag bol halypa. Şuň sazyny Gurt Ýakubyň özi döreden sazy-da. A şuňa meňzeş ýene-de bir otuza golaý bar. Şeýlemi? Otuza golaý bar. Ýaňky, hä, ýaňky baglar göründi, göründä meňzeş. Ýaňky perdeleri bir-de kakuw başga edip, şoňa meňzeş edip döredipdir-de sazlaryny. Hawa. Hä, ýaňky biziň saryk salyr ýolumyza bir giden sazlary goşup, şoňa goşant edipdir-de türkmen halkymyza. 53 ýaşynyň içinde, hawa, Köp ýaşamasa-da, şon ýalak otuza golaý, otuza golaý sazlary häki biziň türkmen halkymyzyň saryk salyr ýoluna goşant edipdir. Ömründe. Indi şu derin aýtmaka ýene yzyna näme aýdym ýerine ýetirip berjek? Men kän ses sorag bermäne-de çekinen. Sizge bir aýdýan sözleriňiz, aýdýan aýdymlaryňyz şo siziň geçen ýoluňyz halypa. Hawa, arkaýyn, arkaýyn. Indi hawa, bi Saryk Salyr ýolundan Gurt Ýakubyň aýdyş usuly men hälem bir sözümde getirdim. Her bir ýaňky aýdymlarynda aýratyn bir öwüşgin, üýtgeşik bir öwüşgin beripdir-de. Her bir heňlere üýtgeşik öwüşgin beripdir. Şunda ynha Saryk Salyr ýolundaky aýdymlarynyň birini men aýdyp bereýin. Ybraýym Edhem dessanyndan ýaňky Malyk şanyň gyzy ölensoň direlip ýaňky Edhem diwana dirildip alandan soň onsoň bir Ybraýym diýen ogly bolanda na seň agtygyňyz diýende begenip şonda bir aýdan aýdymy bar. Şol Saryk Salyr ýolundan aýdypdyr ýöne başga bir öwüşginli edipdir-de. Ana şony men aýdyp bereýin häzir. Başda halypajan. Wesýetimni kabul ediň ýaranlar. Aw, wesýetimni kabul kylyň ýaranlar. Men ölemsoň bolsun eý Soltan Ybraýym. Aý uly kiçi duran aziz işanlar eý, Eger ölsem bolsun eý Soltan Ybraýym. Ay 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 bagş eyledim maňa täji tagtymny ýaw. Gel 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 tagtymny malym mülküm bolana hemme rahtymny. Eger ölsem tabşyryňlar tagtymy ýaw, Men öläýsem bolsun-a Soltan Ybraýym. Malyk şadyr şaýat bolup oturyň, Malyk şadyr şaýat bolup olturyň, Ak sakgallar demir-eý depder getiriň. Beh. Eger ölsem şu tagtyma mündiriň aw, Men öläýsem bolsun-a Soltan Ybraýym. Al haýýary. Men ölemsoň bolsun Soltan Ybraýym eý, Menden soňky bolsun-a Soltan Ybraýym. Naşy Guwançjan Ýaňky Saryk-Salyr ýolundaky Gülmöwez jan diýen saz-da. Gülmöwez jan, hä, başyňy oýnatma Gülmöwez jan diýen bir heň ýol ýörite ýaňky peçatly, möhürli Saryk-Salyryň ýolunyň bir heňi. Şuňa-da ýöne özüçe Gurt Ýakup birazjyk goşant edip, başgaçarak edip, edil ýaňky Gülmöwez jan däl-de, azajyk üýtgeşik ýerleri Özçe täze öwüşgin özüçe asyl nusgasyny ýoýman. Öwüşgin beripdir da, asyl nusgasyna degenok. Asyl nusgasyna degmän ýöne öwüşgin beripdir. Aýratynja bir öwüşginler bar da içinde. Gaty gowy. Halypa, indi size şeýleräk sorag mümkin bolsa, tüweleme siz ömrüňiz bilen ömürdeş bir milli senedimiz dutar senedi siziň ýakyn dostuňyz. Şu dutar senedinden Indi tüweleme ýaş zehinli aýdymçylarymyzam bar. Hawa, tüweleme hersi öz Ahal ýolundan hem aýdýarlar, Saldyr-Saryk ýolundan hem aýdýarlar. Umuman, ähli welaýatymyň ýollaryndan hem aýdýarlar. Şu ýaş oglanlara berjek maslahatyň, ine maňa gyzykly zat. Siz ýol geçen halypa-da. Gurt Ýakup maňa bir bir küştänk maslahat beripdi-de. Şu 35 ýaşa çenli, 35 ýaşa çenli Öwrenen aýdymlaryň, öwrenen dessanlaryň mellek bolar oglum diýen. Bah. Seňki ol diýip. Ol hiç haçan ýadyňdan çykmaz. 35, 40 ýaşdan soňky öwrenenleriň ýat bolar diýýärdi. Bah. Ony gaýtalap durmasaň ýadyňdan çykýar. Men bir iki dessandan ýaňky men on dessan Hudaýa şükür halkymyza hyzmat edip şu on dessany aýdýan Altynjan hatyn diýip bir täze dessan öwrendim. Şol täze öwrenen dessanymam bara şu gaýtalap durmasaň ýadyňdan çykýar. Ýa Ymam Muhammet Bakyr diýen dessany 40 ýaşdan soň öwrendim. Şunam Gaýtalap durmasaň ýadyňdan çykýar. Aýdymlar ýadyňdan çykýar-da. Ýaňky ondan öň öwrenen dessanlarym bar. Ýusup Ahmet dessany, hä, Ybraýym Ethem dessany, Ymam Huseýin dessany, Hatam Taý dessany, Soltan Zeýn Baýkara dessany, 35 ýaşdan öň öwrenen dessanlarym. Olar ukudan tuzraga-da pylan ýerinden başla diýseň, bir mantafon ýaly. Kulça dedeňde ýöräp gidişi ýaly ýöräp gitýär. Ony ýatdan çykanok. Ýaşlara berjek maslahatym, bir aý ýaşlykda näçe repertuaryňyzy köpeltseňiz köpeldiň, şi 300 aýdymdan bäri bolsa aýdymlaryňyz şu ýaşlar toýa kän aňsat çykyp bilmeýäňiz. Sebäbi Bir toýa barsaň, na mysal üçin Daşoguz welaýatymyza barsaň, iki gün aýdym aýtmaly-da. Hawa. Bir gije öňünden aýtmaly, ertesem gündizem aýtmaly. Hawa. Onsoň gije aýdym aýdyp, ertesi gündizem şo dessany aýtjak bolsaň, onsoň düýnki aýdanlaryňy gaýtalajakmy? Hä, görýäňmi? Şu ýaman repertuar kän bolmasa, Gaty kösenersiňiz diýip aýtjak bolýan ýaşlara. Ýaş döwrüňiz näçe öwrenseňiz öwrüp, öwrenip öwrenip aňryk sandygyňyza goýuň diýip maslahat berjek bolýan. Gaty gowy. Gowy maslahat. 300 aýdymdan geçsin aýdymlaryňyz. Dogry aýdýaň halypa. Aslynda-da şu geçilen ýol gepleşigimi ýazmagymyň sebäbi halypajan hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz halypa şägirtlik mekdebini giňden açyp berdi halypa. Şo mekdebiň esasynda esaslanyp bizem şo mekdebi goý iş eden halypalar, goý ýaşlarymyz bilsinler. Şu haýsy halypa näme zat döredipdir, haýsy mekdebi geçipdir, näçe halypalaryň ellerinden geçipdir. Şony bildirmek üçin ýazýas men şu gepleşigi. Gonjanyň topary bilen. Indi halypa, bir häzir şu günlükçe mümkin bolsa tüweleme häzir näme aýdym ýerine ýetirip berjek? Bir isleýän aýdym bar. Ana indi şu oglanlaryň aýşty boýunça diňleýjileriň aýşty başlaýdy. Diňleýjileriň aýşty boýunça ýaňky bir çüýrük hoz bilen jahan jöwher Magtymguly Pyragynyň bir goşgulary kän. Biziň Magtymguly Pyragy diýen adamymyz ol belki perişde ýalak bolup geçip giden adam, biziň türkmen halkymyzy beýle beýik derejä elten adam. Onuň sözlerini, onuň sözleri Kuranyň sözleri, onuň sözlerini hemme adam düşünibem bilenok, bizem düşünemzok. Doly düşünemzok bizem, ýöne düşünenje ýerlerimiz bir Myrat işandan Halypamdan öwrenen aýdymlarymyz bar. Gurt Ýakupdan öwrenen aýdymlarymyz bar, çözgütleri bilen bile. Ana şol halypam Myrat işandan öwrenen bir aýdymymy aýdyp berip, yzynyň çözgüdinem aýdyp bereýin. Bolýar halypa. Bir çüýrük hoz bilen jahan jöwherin Ol ne humarbazdyr utup durypdyr. Çüýrük saman eltip mata bazaryna, Göwhere barabar satyp durypdyr. Ne düşekdir oňa basan ýaramaz, Ne kiştidir derýa batar ýöremez. Ne enedir ölmez ýitmez garrymaz eý, Öz balasyn özi ýuwdup durypdyr. Al hawaýy ne aždardyr, ne erkekdir, ne dişi. Ey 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 ne dişi bir gözü dymmakdyr bir gözü çaşy. Reňki gara ala 12 baýşaý ýeri gögi birden tutup durypdyr. Dostlar bir mysaldyr dilime gelen, Zehin goýsa biler akyly bolan. Jahan ýüzün tutmuş bir gudrat ýylany, Gurugy başyndan ötüp durypdyr. Magtymgulym magrur bolma bu söze, Hiç beýle janawar ilmemiş göze. Başga bir gudrat bar ýedi kelpeze, Ol beýik ýylanam ýuwdup durypdyr. Şol beýik ýylanam eý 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 ýuwdup durypdyr. Ol beýik ýylany ýuwdup durypdyr. Şol Gurt Ýakup ahun aga gabat gelende şo ahun aga aýdypdyr-da. Bir çüýrük hoz bilen jahan jöwherin Bu dünýe diýeniň seniň malyň, mülküň, emlägiň, puluň, hä, seniň hemme zadyň çüýrük hoz manysyndadyr. Çüýrük hozuň daşyndan seredeňde içiniň çüýrükdigini bildirmeýşi ýaly, şo-da bildirýän däldir diýipdir. Şu adamlar sarraklaşyp, şol maňyzyny iýjek bolup, bu ol ýaňky on ýaly etme diýip aýdanok ol Magtymguly Pyragy. Dünýäniň gurluşyny aýdýar. Düzülişi şondan düzülende. Şoň mazasyny iýjek bolup adamlar sarraklaşyp yzynda ylgaşyp ýörendir diýipdir. Bir çüýrük köz bilen jahan jöwherin, jahanyň jöwheri üstüniň adamzadydyr. Adamzadyny aýry ýerde ýekeje özüňi goýsalar on günem ýaşap bilmersiň. Ha, adamzat üstüniň bezegi, ha, bu dünýäniň bezegi adamzadydyr üstüniň ýaşaýjylary. Bir çüýrük köz bilen jahan jöwherin, ol ne humarbazdyr bu pelek, aldap seni kartožnik, aldap seni utup durupdyr. Çüýrük samany eltip mata bazarynda, mata bazary adamzadyň göwni. Hawa, baryp bazara baryp seredip gör, bir manat üçin ýumruklaşyp duranlar bar. Hawa, mata bazaryny adamzadyň göwni. Çüýrük samany eltip mata bazarynda göwheri barabar satyp durupdyr. Bir manat üçin ýumruklaşyp duranlar bar. Dünýäniň gurluşy şon ýaly diýip aýdýar ol. Hawa, ne düşekdir oňa basan ýaramaz, ne kiştidir derýa batar ýöremez, ne enedir ölmez ýitmez garramaz. Öz balasyny özi ýuwdup durupdyr. Ahun aga bu näme diýip soradym welin, bu mele toprakdyr diýdi. Ne düşekdir oňa basan ýaramaz. Ne enedir ýaňky ne kişdedir derýa batar. Kişde bolanda ýelkenli gaýyga kişde diýilýär. Ha, 100 ýyl durur, 200 ýyl durur, ahyr aşagy deşilip, çüwräp, aşagy deşilip deňziň düýbüne gider diýen manyda aýdýar ol. Ne kişdedir derýa batar ýöremez, ne enedir ölmez, ýitmez, garramaz. Adamzat bir gysym toprakdan emele gelýär, ýene-de bir gysym topraga garylýar-da. Ne enedir ölmez, ýitmez, garramaz, öz balasyny özi ýuwdup durupdyr. Biri aýdýar, men enemden doguldym-a, men ýerden çykamok-a diýýär biri maňa. Men aýtdym, şu şu saçak ýazyldy-da, şu saçagyň üstündäki gözüňem aýla-da, eliňem kelemenletdir-de, wur saçagyň üstüne eliňi diýdim. Baryp Eliň nirik baryp degse, şo zadyň ýerden çykandygyny men subut etmesem men geldi ataý diýdim. Ýerden döreýänligini men subut edibilmesem, şo tutan zadyň. Nämäni tutaý sen, suwy tut sen, nahary tut sen, nämäni tutsaňam düýbi ýerden çykýar, adamzadam ýerden döreýär. Ne enedir ölmez ýitmez garramaz öz balasyny özi ýuwdup durupdyr. Ne aždardyr, ne erkekdir, ne dişi. Indi bu pelek diýen zat näme diýende, üç sany bir kupletde aýdypdyr Magtymguly Pyragymyz jogabyny beripdir terjimehalyny. Aždarha dama däl bir dag bilen baýryň ortasynda ýatan pelek diýen zat näme? Ha ne aždardyr, ne erkekdir ýa erkek düýe-de däl bi. Gören adamsyny patanaklap basyp gören erkek düýe-de däl. Ne dişi? Indi dişi diýmek näme diýmek? Bir balykçy balyk tutup getirip beripdir patyşa welin, patyşa wezirleriniň akylyny biljek bolup baryň, soraň diýipdir, bu balyklar erkekmi ýa urkaçymyka? Baryp balykçydan sorapdyrlar, ýaňky patyşa eltip gaýdan balyklaryň erkek balyklarymy ýa urkaçy balyklarymy? Balyklar dişidir diýipdir. Erkegem däl, urkaçam däl, ýöne köpelýän zat. Ýaňky düýäniň gysyr nemesine-de aýdylýan ekeni bir ýaňky dogurmaýanyna-da aýdylýar, aýdýan ekenler-de ýaňky dişi diýlip. Ne aždardyr, ne erkekdir, ne dişi, bir gözi dymmakdyr, bir gözi çaşy. Bir dymmak diýen gündiz, çaşy diýen gije. Reňki gara, ala diýýär, görýärmiň? Bir goşgusynda bardyr, bir gije ýatyrdym tünüň ýarynda. Bir dört atly gelip turgun diýdiler, ýör, ýokarda ärler bar, ýör görgün diýdiler. On, on ýaşyndaka sekiz muntlap ölüp ýatýar, kliniski smert bolýar-da. Şonda ruh gidýär. Ruhy gidip, kosmosa çykyp, Ýere seredip gören-de, ýeriň alym uludygyny gören Magtymguly Pyragy. O wagt nä karta ýok, telewizor ýok, zat ýok. Nirden bilsin ýeriň alym uludygyny. Görýäňmi? Reňk, hä, bir gözi dymmakdyr, bir gözi çaş. Reňki gara, ala diýýär, görýäňmi? On ikidir başy, 12 aý. 12 aý. Ýeri gögi birden tutup durupdyr. Başga terjimehal ýok diýipdir. Dostlar bir mysaldyr dilime gelen, Zehin goýsa biler akyly bolan, Jahan ýüzün tutmuş bir gudrat ýylan, Gurugy başyndan ötüp durupdyr. Ahun aga bi näme diýip sorasam, bi dekabr, ýanbar, dekabr, ýanbar bolup aýlanyp duran bir ýyldyr bu diýip diýýär. Magtymguly magrur bolma bu söze, haýran galma interesini görme diýýär-de. Magtymguly magrur bolma bu söze, hiç beýle janawer ilmemiş göze, başga bir gudrat bar ýedi kelpede. Ol haşşygyň bir hili gilpildewügi bardyr, suwa zada-da girip ýör ol. A, dilini ýylanyň dili ýaly dil çykarýany bar haşşygyň. Ana şoňa kelpeze diýilýär. Bir kelpezäni bir gün hasaplapdyr-da. Başga bir gudrat bar, ýedi kelpeze. Şol beýik ýylany ýuwdup durupdyr. Nowgot bellänimiz düýn ýaly eýýäm bir iki aý geçip barýar munuň. Sag bol Halypa. Ha, dowam edip gidip ot. Yz bilen dag başy başladym ol indi. Aý, şo wagtam nahar getirdiler. Soňam poýuz wagtym boldy. Şo Ahun agany soň ha, bilmeýän zatlaryňy ýazyp Obşi tetrady ýazyp gel, men bilmeýän zatlaryňy çözüp bereýin diýdi welin, gelşime bir obşi tetrad satyn alyp, ilki bilen Dagbäşi ýazdym diýýär. Oň yzyndanam şu bilmeýän zadyňy biljek bolmakdan kyn zat ýok eken diýýär. Şu bilmeýän zadymy bile bilemok diýýär-de. Aý bir iki ýyl ýaly eglendim diýýär-de. Şu ýaňky 76-njy ýylda gabat gelipdir. 70 77, 78, 79-njy ýylda bardym bolun diýýär. Ýaňky hawa pahyr gönümel üç sadakasyna baraýdym diýýär-de. Ahun agany alybilmändir-de. Gurt Ýakubyň bir lentesinden diňledim bu sözleri men. Halypa näme indi tüweleme gepleşigimiziň bu günki sany öz wagty bar, öz çagy bar. Näme bir gezekde aýdar ýaly gutarar ýaly däl halypa jan. Dogry dälmi? Sag bol Taňryalkasyn. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun halypa. Bir sözüň soňunda öz diňleýjileriňe, öz bir ýakynlaryňa bir aýdasyň gelýän sözleriňiz bardyr, gowy arzuwlaryňyz bardyr. Şu Guwanç jan birinji bilen saňa sag bolsun aýdasym gelýär. Şu edýän işleriň Intek hä ýene 50 ýyldan soň gaty bilner bu edýän işleriň. Şu edýän işleriň ýaltanma dowam ediber bi Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda şeýle bir mümkinçilikler bar wagty edýän işleriňe köp köp sag bolsun. Bularam ýaňky Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Edýän işleri, halk bähbitli gurýan işleri dowamaty dowam bolsun. Allah Hudaýjan elmydama saglykda, agzybirlikde duşuşaly. Sag bol halypa. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun halypa jan näme bu gün tüweleme bir diýseň gyzykly, bir hasam lezzet aldyk tüweleme bir özümde operatorlarym, ýigitlerim tüweleme hezil edip bir ýadamadyk dary halypa jan näme tüweleme onda-da bir her zadyň wagty bar, çeni bar, çaky bar da halypa jan. Sag bol. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Elbetde näme şular ýaly bir iş eden halypalar bilen bir ýazgy edip bilýäris. Döredijilik toparymyz bilen giňden bir halkymyza hawa tanadyp bilýäris. Ýaşlaryň bir bilmeginiň esasynda hälem bir sözümde belläp geçendim. Elbetde, şular ýaly owadan dünýäni, bir döredijilik agşamlaryny, döredijilik söhbetlerini edip bilýän bolsak halypa, onda biz bagtly sungat işgärler, bagtly ýaşlar, bagtly halypalar. Hawa, şular ýaly bir owadan dünýäni sowgat eden Hormatly Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Goý olaň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin. Mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, siziň öz bir isleýän halypalaryňyzy ýazyberiň, ýazyberiň, ýöne hemmesini men birlikde ýazyp bilemok. Ýeke-ýeke barmaly bolýar, o halypalaryň boş wagtyny sazlamaly bolýar. Olar haçan bir Guwanç Allanazarow bir gepleşige çagyrarkan diýip telefona seredip oturanoklar-da, olaňam tüweleme barmaly ýerleri bar. Hawa, bir mekdepde sapak berýärler, birnäçeleri toýlar, baýramlara gatnaşýarlar. Şonuň üçin siz ýazyberiň, men ýetişdigimçe Guwanç toparym bilen nesip edenden ýazgy etjek bolarys. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Menden daşlaşmaň.